Türkmenistanda ortiyada giden raýatlaryň arasynda ýygyna gaýdyp gelýänler köpelýär. Olaryň arasynda ortiyata gazanç üçin gyýtky möhletli wiza bilen gidip, onuň möhleti dolanlygy sebäpli gaýdan ýa-da polisiýa tarapyndan tutulup uğradylan türkmenistanlylar bar. Azatlyk Mardak habarçysy bu ýagdaýyň jekme-jekliklerini öwrendi. Mary vilayatynyň ortiyada işlemäge giden we soň günlerde öýlerine gaýdyp gelen yerli ýaşaýjylaryň ençemeti bilen gürleşen habarçymyz olaryň ören lapy keç we maddi taýdan agyr ýagdaýdadygyny görüň berdi. Russiya döwletine terakt edilenden soň polisiýa reýd geçirip wizasy dolup kaçıp gizlenip işleýänleri gözläp başlady. Biz öňem bir näçe gezek polisiýa tarapyndan saklanypdyk. Emma para berip Türkmenistany çağalarymyz aç galar diýip düşündirip sypardyk. Bu gezek sypmadyk, deport etdiler we Türkmenistany dolandyk. İlkinji adymdan öz toprağymyzda migrasiýa işgärleri para pul almakçy boldular. Deport basaýynmaya çözelmi diýip 400 Amerikan dollaryny para soradylar. Dip ortiyatdan dolanyp gelen Marynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Bu ýagdaý ortiyatda migrantlara garşy reýtler köpelip jemgyýetde Merkezi Aziýanyň raýatlaryna ýigrençli duýgularyň güýçlenýän döwrüne gabat geldi. Ýagdaý martyň aýagynda Crocus City konsert zalynda bolan terrorçylykly hüjümden we Rus häkimetleriniň günäkär hökmünde ençeme Täjikistan tutsak etmeginden soň hatam agyrlaşdy. Azatlyk bilen gürleşen marly migrantlar ortiyatda dokumenti düzüp Türkmenistanlylaryň hem saklanýanlygyny, iş wizasy bolmadyklaryň işledilmeýänligini aýdarlar. Şeýlede olar türkmen raýatlarynyň hem ortiyatda polisiýa bölümlerine çağırılıp soraga çekilýänligini, takkally adamlara we meçhide gatnaýanlara hatam köp üns berilýänligini, olaryň bir näçe sagatlap polisiýada saklanýanlygyny aýdarlar. Teraktdan soň Russiýada arkaýyn gezmek kyn, köpçülik ýerlerine adamlaryň ünsi saňa bolýar. Dukanlara gireninde adamlar senden daşlaşýar, käwat gelen ýerine gitdiýen gurrunlary hem gawat gelýär. Biz Merkezi Aziýaly bolsakda terakta günäkär däl. Ýöne oňa gynansak da adamlaryň köpüsi düşünmeýärler. Dip ortiyatdan ýaňy ýakynda Türkmenistana dolanan ýene bir söhbetdeşime aýdar. Ortiyatdan gaýtmaly bolan marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä olaryň maddi ýagdaýy indi ozalkysynyň hem has agyr. Biz hatta Russiya döwletine iş gözleginde gitmek üçin eden çykdaجylarymyzy hem ödäp bilmedik. Türkmenistandan çıkmak üçin men 30.000 manat çykdaجy etdim. Garabağdar bahasyndan dollar satyn aldım. Her bir dollary Garabağdarda 19 manat 60 teňeden satyn aldyk. Käwirler pulu prosentine kardalyp gitdi. Özleriniň öý goşlaryny deger degmede satyp gidenler hem boldy. Dip habarçymyzyň söhbetdeşleriniň ýene bir aýdar. Türkmenistanda daşary ýurt valutasyny resmi kursdan satyn alyp bolmaýar. Merkezi bankyň 1 Amerikan dollaryny 3,5 manatdan ibarat resmi kursy boýunça ýylatyň belli bir bölegine şol sanda käbir telekeçilere hem daşary ýurtda okuyan studentlara ören çäkli möçberde çalyşyp berilýär. Şeýlelikde ýylatyň aglaby bölegi Amerikan dollaryny Garabağdardan satyn almaly bolýar. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylar özleriniň maddi töwekkülçiligi baş goşup zähmet migrasiýa gitmeginiň sebäplerini ortada barandan soň işläp öýlerine pul uğratmak umydy bilen düşündirdiler. Pul uğratsam arzanlykdan satan zatlarymyzy gaýtadan ediner diýip umyt etdim. Ortada 3 aýlyk wiza açdyryp çykyp gitdik. 3 aýymyz destini göz açyp ýumur salymyna geçdi. Dolu işe durup pikir edişimiz ýaly ýeterlik pul uğradyp bilmedik. Dip görüňdeş bolan ýene bir maraly aýtdy. Emma Marynyň ýaşaýjylarynyň käbiri ortiyatdan gaýdan hem bolsalar şol ýerde migrantlar üçin şertleriň agyrlaşmagyna garamazdan Türkmenistana garanda özü üçin has ganymat görünýänligini aýtdy. Ol internetiň tizligi hem de çağalaryny okutmak mümkinçiligi ýaly meseleler agzady. Marynyň ýaşaýjysy mümkinçilik tapsa maşgalasy bilen Türkmenistandan göçüp gitmek isleginiň bardygyny aýtdy. Russiýada wagtlaýyn we hemişelik ýaşaýyş ruhsatyny nädip alyp bolýar. İş wizasyny açdyryp 5-10 ýyl işläp ömükli Türkmenistandan gaýtmak, çağalarmy maşgalam hem ýanyma alyp gaýtmak barada pikir edip başladym. Men 6-7 ay Russiýada işlän döwrümde adamlaryň erkany ýaşaýanlygyny görüp, öz watanymyz bolan Türkmenistan bilen deňeşdirilmede biz we biziň howsarlarymyzyň agyzlarynyň we el aýaklarynyň gulpasynydygyny gördük. Başta Türkmenistan bilen Russiýany deňeşdiren bolsam, soňra Ýewropada adamlaryň ondan hem has azat we erkin ýaşaýanlygyny gördüm. Şol sebäpden iň soňky adamy satyp gaýtmaly bolsa, ýurtdan çalt ýagdaýda çykmaly diýen netije geldim. Dip Marynyň ýaşaýjysy aýdýar.
Türkmenistanyň raýatlary ýurtdaky agyr işsizlik zerarly gazanjyň ugrunda daşary ýurtlara çykmagy tinançarlar. Öň Türkmenistanlylar üçin iň meşhur ugur bolan Türkiýanyň wiza girizmegi we migrasiýa düzgünlerini puhtalandyrmagy Türkmenistanlylar üçin bu ýurda seýahat mümkinçilikleri çäklendirdi. Bu aralykda Orsiýada gidýänler köpeldi. Ukrainada uruş alyp barýan we harby mobilizasiýanyň möçberini artdyrýan Orsiýetdäki ýagdaýlar hem türkmen raýatlaryny şu çakaçynly bu ýurda gitmekden saklap bilmedi.